السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات وإبادت لنذي صالح أمل لنذي خدايتين داشتان يقينن تومسون giyicilerini orok güllerini saat 10'dan geçip bariye giyeceğin yari cumhudel ayittel Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayışından ve almal derslerinden dünya ve ahiret bafidimiz olur deyip de şirket etmeniz elbette büyük Allah'dan ulukan lütf ve şu zamanın içinde elbette Allah'dan bir ulukan keramattır. Dinin bir izzeti, dinin kudreti ve cezzabiyeti ve çekimidir. Allah Teala dünya ve ahiretini de avad etsin inşallah. Ulamalar aydiye ama mağdam yali ulukan sungur alimler insanları Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashab-ı kiramın yaşayışından halal ve haram meseleler çıkarıp insanların hizmetine koyun ulamalar aydiye men amile fi gayri ilmin kana yufsid aksara mimma yuslih. Bir adam ılımsız iş etse bilmezin gelin iş etse zaylayan kan olur doğrulayanından. Şimdi dünyanın işini görün bir karhanada ya bir işte ya bir ulukan kargada ya her bir yerde olsun uğrun bilmeyen adamı içine koysan halan dükmelerini basıştırıverse iş doğru olur mu? Doğru olmaz. Uğrun bilmeyen adamı bir yerde koysan çalasım iş bitirip gelin adamları yola salmalı olsa necirek iş bilmeyen adamın işini yola salsın. Bilmezden gelin bir adam bir işleri etse görünüp duran zat, zahiliyen zatı kan olur doğrulayanından. İne şeriat ilminde da Allah'ını ve Allah'ın dinini tanımak ilminde da gerektir insan özüne gerek ilmini bilmek. Şayet sen daştan ya yakinden uğrak geliyen Resulullah'ın yaşayışına deşteynip şayet oturan adamın bir sana nemma şu tak gidip değilsin. Nemma üşüp çarşıp bir vaaz eşittiğiniz de bol ya da 5 vakit namazını okuyup versen deyip aytsın. Ya bilmezlikten ya körlükten ya içi karalığından. Her yağdayı olsun Huda yana tevfik versin. Şuna aydılmalı görürün şey o tadı alınma diyemeli. Allah'ını ve Allah'ın Resulünü tanımak ba. Huda'nın şeriatını tanımak ba. Mezhebimiz Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin mezhebinden ağzalmak ba. İnsanın körlüğü ayrılıp kursoğu ve gözü açılmak ba diyemeli. Yani açık görürünler. Resulullah'ın yaşayışı aydılıp duqa ve içinin ılımları aydılıp duqa
Bunu bilip durup itiraz etmek, olqon imanı hatar oklayan zatlardandır. Hamanı kıssa aydılayanmıştık işlerden. Hamanı hikaye aydılacakmıştık da. Kur'an-ı Kerim'in köplerçe suraları, Musa peygamber, İbrahim peygamber, Nuh peygamberin adlarına değinmegir. Meger Suriye Yunus yok mu? Suriye Hud yok mu? Kur'an-ı Kerim köplerçe gurrunlarını kıssalın içinden aytmayam. Kur'an-ı Kerim köplerçe özünün ulqon matlaplarını hikayalan eteğini edip aytmayam. Ol aydiyan adam Allah'dan korkmalıdır. Ay bir kıssa hikaye eştenin meni näme diýilmek kafirin aytýan kefidir. Kur'ana hak Resulullah aytýanmışdykly. Näme dol bize kıssa okuyan Kur'an okuyup berýän nip şikep aytýanmışdykly hak Resulullah'a. Ýöne garad men içimi sowutjak diýip, içimiň bahilçiligiň çykarjak diýip bir göripçiligiň üstünden ýa bilmezlikden halan kefini aydyp imany hatara oklamasyn. Bir meclis hak Resulullah'ın ýaşaýyş aydylýan meclis. Ferişte Allah'ın nuri ve bereketi ve rahmeti ve rezayeti dökülüp duran meclis. Onu giren adam, daşından gözleyen adam bilyendir meclis nur dökülyen, Hudaýyň rahmeti ve ferişteleri dökülyen meclisdir. İnhe ulamalar aydiye imam agdam yal ulamalar bir adam bilmezden yelin iş etse zayleyen kan olur doğrulanından diye. Ilm dini mahtumul işan aydiyada awwal ilm dini eylegil hasıl janyňa yetişmey ajal mahasıl. Awwal ilmiň artdyr diýipdir. Namaz okuyjak dem dehret nahil qam, eňil qalmars nahil qam o belli zatda. Ramazan ay gelýädem, nämedat agdyň açýa, nämedat agdyň açmaya. Tomuslary gelýädem, tätilçilikleri gelýädem, oglançyklary näform okutmaly qam, näform okutmaly qam, näme öwretmelişlere, ilmlaryny näform arttyrmaly çağalyň, hemmeşi ilmiň üstünde. Ilm yani Allah'ni ve Allah Taala'nın şeriatyny tanymak. Gelýän mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýaşaýyşyna elbette bir gecede de ýaşaýyşdan gytgarak aýdar, şon mübarek aýyň içinde we asl mübarek aýdy öwde Ramazan aýy ýetip gelýär. Bir men nasihati ýagdaýyny bir nuri İslam ve arastalık ve Hudaý bile bolmagyň fazilatyny kärrek hyzmatyny da ýetirer. Täbir nasihat wagaz tarafy kärrek bolup düşsün Ramazan aýlarynda ýetip gelýär. Geçen heftede Bani Adra diýen taýfa musulman boldular. Ve hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan soradylar. İnne fîna imra'aten kâhine vel arab yetehâkemûne ileyha efenes'eluha an umur fekâle sallallahu aleyhi ve sellem la tes'eluha an şey. Geçen hafta geçti bu uğrun. O da şu musulman olan Araplar ayttılar. Ya Resulallah bizim ovamızda bir porhan kayıptan haber veriyen zenana var. Bütün Araplar şondan rahat soruyorlar. Ayanda da men näme bolar, men palany bilen izdivaç etmelimi, etmelimi diýip bir puş zatları soraýarlar. O da şoňa jogaplaryny aýdýar, adamlar alýar da. Şondan biz zat soramana ejazamyz barmy diýipdirler. Hak Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Hiç zat soramana ejazanýyz ýok diýipdir. Barıp şondan zat soramaň diýipdir. Nebim gurrunu kamil geçti Allah köklüdüğünden geçen evde. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şoları nehy edipdir. Edmeň dipdir yeni bir zatdan. Şoň üstünde inşallah kysgaçyk açyklap hyzmatyny da ýetirip berýär. Ve nehahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aniz zebaih allati kanu yezbahunaha lil asnam. Butlaň düýbünni ağaçtan, daştan but deyip ibade edip, şon düýbünne damak çalýarlar, şonu iýmek haramdır diýipdir. Kur'an-ı Kerim'de de vardır. وَمَا أُهِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللّٰهِ Allah'dan başkaları ta'zim edip damak çalınsa, şonu iýmelär diýipdir. Peygamberimiz inni demeýler siz musulman bolluňyz, botun düýplerine damak çalınıp goýulýan zatları iýamaň diýipdir. O hem olar musulman bolup, biz inşallah senin hak kömekçiň, biz musulman bolluk diýip Peygamberimiz olan her gaýsyna sowgat berip olary ýola salypdyr. Ine şu meseleni açyklap aýdylyň. Meseleni ziyaretgahlara gidilýär, damak çalynýar, ýa bärde damak çalynyp ekidilýär we şu meseleler. İnşallah çalışma ýaly
sadece bir zenana Türkmenni bir düşünür ýaly hyzmatyny da ýetirerin te açyk bolsun siz de inşallah beýliki musulman dogullygyny gowy düşündirip aýdarsyňyz hak musulmançylyk we Hanafi mezhebin açyk meselesi. Awwelena botun düýbünde damak çalynýa diýdigi näme diýdigi? قال الإمام النووي في شرح صحيح مسلم أما الذبح لغير الله تعالى فالمراد به أن يذبح باسم غير الله كمن ذبح للصنم أو الصليب أو لموسى أو لعيسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام فكل ذلك حرام بإجماع المسلمين. Hudaýdan başga da damak çalynýa diýdigi elini bıçak alıp damak çalacak bolanına musulman näme diye bismillah diye de bismillah Allahu ekber diye bismillahirrahmanirrahim diyenin menen işgali yok. Emma şu bismillah'ın yerine meselen Allah'ın adı bilen ne damak çalınýar da Musa'nın adı bilen Musa peygamberin adı bilen diýse haram bolýar. Şon bismillah diýmeli damak çalacak bolan Allah'ın adı tutulmaly. Ya bir botun adı tutulsa Uzza'nın adı bilen diýse ya Muhammed peygamberin adı bilen damak çalýan diýse, şulan hemmesinde damak çalynanda haram bolýar. Şon damak çalmada bismillah diýmeli. Allah'ın adı tutmaly. Ine bila bir kıskaca düşünüklü görün. İslamiyatda ve Kur'an'da ve hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözünü Hudaýdan başga da damak çalynan iýmek haram diýeni bismillah diýmeni başga dadyň adyny tutsa damak çalanna. Ki hiç bir musulman adam bismillah'dan başga da hiç aýtýan nädir bir görünüp duran mesele. An Sa'd ibn Ubadah radıyallahu anh ya Resulallah inne umme Sa'd matat fa ayyu sadaqah afdal. Medineli bir sahaban enisi ayrılıptır. Sa'd ibn Ubadah ya Resulullah enem ayrılı men näme sogap iş edeyin eneme sogap barıp dursun diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr el-ma Medine-i Munawwara suw gerek diýipdir. Bir guý gazyp suw çykaryp bilseň beter gowy bolar diýipdir. Ilmli ahun mollaň içinde geziyen we keplerini kulak asyan jawan dost gowy kulak asydy. Fa hafara bi'ran ve qala hadihi li ummi Sa'd. Rawahu al-Imam Ahmad ve Abu Dawud ve Nisai. Guý gazypdyr. Suw çykypdyr. Oham näme diýipdir şu sahaba? Hadihi li ummi Sa'd. Şu guýy men ejem üçin gazdym diýipdir. Gowdatda ejem üçin gazdym diýdigi näme diýdigi? Belli da ki Allah üçin gazypdyr, sogaby ejem üçin diýdigi. Hadihi li ummi Sa'd. Men şu guýyny gazdym ejem üçin gazdym diýipdir. Yani şol adama "Uy ejesi üçin gazypdyr, kafir boldy" diýip bolarmy? Nauzu billah. Peygamberimiň öz ýanyna aýdypdyr, "Şemen ejem üçin" diýipdir. Yani näme ejem üçin diýdigi? Aýdyň jogaby, yani näme? Yani sogaby ejem üçin. Gowdat işkali ýok zatdaş. Biz damak çalynanda da men bir goýun aýtdym, men bir diye aýtdym, men bir sygyr aýtdym, şoni Imam Rızadan çüreyim, ya danışman atadan çüreyim, ya Behawettin İşandan çüreyim, ya beýleki Qoçmira dahundan çüreyim, ya beýleki teberrik işallardan çüreyim, men damak aýtdym, bir malyň damagyny çaljak diýen, yani näme? Iň gowsy şejer aýtmak. Allah'ın razyçylygy üçin men şuň sogabyny Imam Rıza bahşetýänmi? Men şuň sogabyny danışmana tak bahşetmeden çüreyim damak çalýanymyl. Men şuň sogabyny çekýebaba bahşetmeden çüreyim damak çalýanymyl. Asl İslamiyet, asl tüz Hanafi mezhebin berýän aýratçy. Biz damak çalanda Allah üçin çalynýar, Hudaýyň razyçylygy, oşa çalynan zadyň sogabyny näme etmeli? Hazrat Ali radıyallahu anh qurbanlykda bir wagt bir qoş damak çalypdyr. Ve özde aýtypdyr Abu Dawud rivayet etdi. Men şunu Resulullah'ın tarafından çalýan diýipdir. Maňa da aýtdy diýipdir. Men dünýeden geçemde men tarafymdan qoş damak çalýyp aýtdy diýipdir. Men tarafymdan da damak çala. Aýrylan adamyň tarafından damak çalamaly Hudaý üçin we sogaby şol merhum üçin. Şol pir, şol ewliya, şol hak peýgamber we her kim. Ine kysgaça düşünülmeli ýaly, içerlemede düşündirmeli. Men malyň damagyny çalýan
Ya falan pirden çürüyüm yan kıvırrınla da. Ya teke baba men damak çalacak diýdiň näme bolmaly? Şol açyk aýtmaly oglaň şoň arasynda mesele açyk bolar ýaly. Şoň sogabyn teke baba başa diýär, Hudaý üçin de damak çalýar diýmeli. Bes, yine açıqraaq aýdyn. Şoň iki zat İslamda haram ip bolmaýar malyň damagyn çalanda. Biri näme? Biri şibiri. Hudaýyň adyny tutmany, başga zadyň adyny tutmak çalsa, bu bir belli bir zat damak çalynan haram bolýar, İslamyň haram diýen ip bolmaýar. Bu biri de hamany bir ziyaretka, kadim butperestlerini botda da ziyaretka şol kabryň güýüne kidip şunu ey kabirdak yatan ine seni hormatlap damak çalyan ha dip güýüne damak çalynsa o da haram. Görünüp duran zat bir de elhamdülillah häzir unuçly bir musulman şey istir dip eşitemedi. Tekrar edeyin. İslamda ikisi haram. Biri näme? Hudaýyň adyny tutmany başga adyň adyny tut diye. Bir de şo maly ekidip şo goýyçylykda şo güýüne şo ýanyna ekidip yani sen sana ýakynlamadan çürüm ey kabirdak yatan sana men hormatlap sana ýakynlap şun damagyny çalyp duranlaryň hadi çakçaksa bir ikisi haram bolar. Fiqh Hanafiden ahun mollalar özdejek bolsa Bahrur Ra'iq diýen Fiqh Hanafide düzülen mu'tabar kitap Kitab-ı Sawm Bab-ül İgtikafın yakınjağına şuurun açıp aýdylypdyrda. Inhe bes bitin şmahal musulmanlaryň arasynda bolýar, men danışmana ta damak çaljak, imamda damak çaljak, tekýawa damak çaljak, haram diýip bolmaz bulara. Halal mal. Hudaýyň halalyny haram diýämäň. Bir neferden bir zat gurrun eşdakana, "Yo dogry demişdik" diýip de haram diýmellerdir. Hudaýyň halal we haram meselesini ilmini bilip aýtmalydyr. Hudaýyň adyny tutmasa, ýa şoň düýüne barp şonu hormatlap damak çalyp dursa, emme ondan näme bir towarly goýuny akit ýaşa ziyaretkada damak çalýar. Indi şu bir soraq da indi. Bir soraq akit ýan adamyň niýeti şu bolmaly. Şo taýdak adamlara sadaka paýlaryny, şo taýdak garyplara paýlaryny niweste, o şo taýda doga ederin diýse, şun işgali ýok. Şide Bahrur Ra'iq diýen Fiqh Hanafi kitabymyzda açyk aýtyp aýtýar. Inhe qisgaja Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yanqı musulman molarlara aýdypdyr. Butun düýbünne damak çalynanlary iman diýdigi Allahyň ady tutulmasa, o bir de şoň düýbünne damak çalyp seni hormatlap damak çalýana diýilse şi ikisi haram. Ondan maşat Allahyň ady tutulup damak çalynsa hemmeleri halaldyr. Emma geleli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň yeni bir kavm gelýär. Kavme Bulay diýen taýfa. O da Araplaryň bir taýfasy. Bulay. فنزلوا على أحد من الأصحاب يقول رويفع قدم وفد قومي فأنزلتهم علي ثم خرجت بهم حتى انتهينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في أصحابه فسلمنا. Yeni bir kavm inni 61-nji ýaşynda da Peygamberimiziň 61 we 62-nji ýaşynda köplerçe taýfalar gelip musulman bolup gitmeliler. Geçen hafta, aňyrky hafta, şe hafta, inniki haftalerde häzir galaba taýfalar gelip musulman bolýar, onlaryň gurrunlarida. İza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja qulylap gelýärdi. Tohor gelip musulman bolmaly wagtlar ýetip gelýär. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahirki mübarek ömürleri yetip gelýär. 61-nji ýaşda yeni bir bolan wakyga, yeni bir taýpa gelipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy Medine-i Munawwaraga Ruwayfi' diýen sahabaň öýüne gelip mihman bolupdyrlar. Ruwayfi' diýen sahaba aýdýar, men owamyň adamlaryň hemmesini Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruny eltdim. Esselamu aleykum ve rahmetullah deyip Resulullah'a salam verdik. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam cevabın berinden sonra ey Ruwayfi' dedi. Lebbeyke ya Resulallah, baş üstüne hıtmatta ayt ya Resulallah dedim. Yanındakiler kim molyalar dedi. Ruwayfi' radıyallahu anh aydiye ya Resulallah, bular men kavmim bana mihman bolup geldiler. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr, "Merhaban bika we bi kavmik." Hoş geldin. Owaň da hoş gelipdir, taýfaň da hoş gelipdir diýdi.
وهم حضرت الروي في أيديا يا رسول الله قديموا وافدين عليك مقرين بالإسلام وهم على ما وراءهم من قومهم. شمين تايفام مسلمان molmadan çürüyüm, iman ve İslamiyete girmeden çürüyüm geldiler. O özlerde kavimleri şular gözleşi oti, näme gurjunları bilen gelerler deyip. Peygamberimiz hoş bolupdyr, hoşhal bolupdyr, begenipdir. Aham aydypdyr, men yuridillahu taala bihi hayran yehdihi lil islam. Allah'ın söyün bendesidir, kursagyna nuru islam goýulsa deyipdir. Allah'ın söyün bendesidir, kursagyna nuru islam goýulsa, inşallah şunu açygyrak gurrun ederiz. Aham şo gelen kavmyň ýaşullary kefi ýürüýäni Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın öwüne süýşip aydypdyr, ya Resulallah inna qadimna aleyke nusaddikuka ve neşhedü enneke nebiyyun hakkan ve nehla'u ma kana ya'budu aba'una. Ey Resulullah, biz sana iman getirmeden çürüyüm geldik. Musulman ve mümin olmadan çürüyüm. Bir ata-babalarymyz ibadet etýän butlaryň hemmesini sıfırıp ayırmadan çürüyüm. Bir beýik Allah'a bende olar sip geldik sen ýanyňa. Aham Peygamberimiz ýene aýdypdyr, elhamdülillahillezî hadakum lil islam. Hudaýa şükür sizin galbyňyzda nuri iman goýdy diýipdir. Ey mümin musulman dogallar, nuri iman görüňi. Mübarek aýlarda ýetip gelýär, gowkulaga seýliň. Nuri iman diýdigine hem diýdi weliye. Mahtumul işan aýdýa, ajal gelse oýda ýok, görmek ýylla aýda ýok, hiç bir zatdan paýda ýok, bir nuri iman gerek diýe. Şu nuri iman näme diýdi weliye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan sorapdyrlar, keyfe yeşrahullahu taala sadrahu lil islam. Ya Resulallah, Hudaý bir adamyň gursagyny açyp islam goýdy diýdiň näme diýdiň bolýar diýipdirler. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, nurun yaqzifu fihi feyenşerihu leh ve yenfesihu leh. Bir nur, bir göňlerden aleme ceberuttan bir rahmat, bir bereket, bir arameş, bir insana hakikat gerek zat, insanın ruhuna ve cismini sazgar, Allah iyi veriyor şonu, şol adamın kursagyna guýýa, feyenfesihu leh ve yenşerihu leh. O musulmanyň kalbi giňýä we açylýa diýipdir. Peygamberimiz şunu şeýle düşündiripdir. Nur insanyň kalbyna girenne, bir kafir musulman bolanda näme diýe? Ýüregim giňýdi diýe. Bir günahkar adam günahyny äpberipdi, Allah diýenne näme diýe? Ýüregim giňýdi diýe. Awlyn aýdýan kefişdir. Quvveten baxşidu dil ra nur dad, nur dil merdestu para zur dad. Quvveten baxşidu dil ra nur dad, Hudaý kuvvet berdi ve kursagyma nur verdi, nur dil merdestu para zur dad. Kursagymyň nuru men el ayağıma can verdi diye. Kuvvet verdi diye. İman nuri. Ey cemaatler, Hak Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam gece turup namaz okuyanına, teheccüd namazda mangreýini secdede goýanyna dua edýänmişdik. Allahümme ec'al fi kalbi nura ve fi vejhi nura ve fi sem'i nura ve fi basari nura ve fi lahmi nura ve fi azmi nura ve fi şa'ri nura. Ey bar Hudaýa, men kalbime nur ver diýänmiş. Men yüzüme nur ver diýänmiş. Hudaýa, men kulağıma nur ver. Men gözümde nur ver. Men içim nurlu olsun. Men sümküm nurlu olsun. Ve fi demi nura, men kanım, men şahreklem, muyreklem de nurdan dolu olsun diýänmişdik. Damarkan yürüye, kanlamda da nur olsun diýänmiş. Peygamberimiz meger müşkilatlar kan mi?
Haýsy müşkilat görmeýänler içerisinden musibet. Mıdan çağalar gıylara ayrılyanmıştık. Mıdan mübarek kelle ağırsuanmıştık. Mıdan mübarek kızdırma tutyanmıştık. Mıdan aza eziyet bağmıştık. Hatsan bir gülüp bariyaka bir narahati tafılyanmıştık da Hak Resulullah'ın tarafından. Onunla da ne yapmıştık? Mıdan gülörü yüzülmüştük. Mıdan yüreği cahilmiştik. Ey vay, aklımdan çağıştım da şu milletin adasından bir gidek yadına düştü mü kam Hak Resulullah'ın aslen. Bir gidek öye gelinle üf çıkıp geldim kam. Hayey yadadım da şu milletten deyip. Aslen. Bir gidek üf çıkıp gelmendir. Ne mi deyip? Son Allah'dan dileptir. Hudaya men vücudum nurdan dolu olsun deyip. O nur da insana sinse, insana arameş veriyor. İnsana cahillik veriyor. İnsanın öyle yürek giyiniye, yan hak peygamber aytti da, Huday nur kuysa yürek giyiniye açılıyor deydi. Bir kurs, bir aram bakış kurs necir adam yüreğini açtın. Uğ tutmayan adam hasta atar ha. Ama yürek giyinimeden süreyim ne hilli varsın? İnsana gerekli hatta almayışı, İl unumuzun yitik bir anlam tapman yürüyen zaten. Ey cemaat, ılım kemi varmış zamanın? Avadallık kemi var mı? İyi biçme kemi var mı? Cahil kemi var mı? Haysi bir adam gördüğünüz yüreği cahili olsun. İçi gülüp yüreği cahili olsun, kıyınçılıklarına ve hoşluklarına. Nuri iman kemde. Allah'dan dilemen Hudaya nuri iman bana artıkmaz verdiğim el. Sadece ayet vereyli. Namazda duranda, sep tutacak bolanda, sen öğret, sen iyidinret değiliyem. Hiç değiliyen nedir? Her kim cahil taptığından durmalı. Yani neyme? Son Hudaya'nın nur seçilecek boliye, her kim cahil taptığından alman fikrine durmalı. Hiç saylanılıyor mu? Sen avadarrak, sen gel şiirrak, sen tahsilatın yukarıda, sen pulkan, sen az, sen şehirde, sen ovada. Sep tutulmuyor mu? Fakat şunu ayırmadan süreyim de. Saf tutuluyor. Fakat her kim Hudayın huzuruna, Allah'ın nurundan her kim alacak bolsa, edil eniden doğma olmalı. Eniden doğan adamın dişi vardı mı? Yok. Gelişiği vardı mı? Yok. Evin maşı vardı mı? Yok. Pulu vardı mı? Yok. Ilmı vardı mı? Yok. Hiç zadı yok da, adam şu cürü men zadım yok, Hudaya bana nur gerek deyip durmalı. Hudaya sen rahmatın gerek. Ondan süreyim sep tutulanla, namazda bir adam duracak bolanla, Hudaya, men bir avadallığım mağdır, men taştakkalım avadan, men yüdüvelim avadan, men yanık doğduğum avadan, Allahu Ekber değiliyem. Manası yok bu görürüm. Men pulumma, men gelişiğimma, men bir tahsilkarda adamdırın, men bir olukon danışga deydi adamdırın, Allahu Ekber deyip boliyem. Manası yok bu görürüm. Nur alacak bolsan Huday Taala'nın rahmetinden bayet boşa vakt gelmeli. Kursağın boşa deyip çıkıp durmalı. Ey cemaat, bir kuyuda kafağı ve yapıklı olsa kuyudan. Derya şudur suda. Şu kuyudan deryanın içine salsan kuyuda su girer mi? Hiç girmez. Kuyudan kafağını açanda da su girmiyor da. Luk edip evvel ne yapmalı? Şunun içinin yeli boşamalı. İçinin havası boşamalı. İçinin tekebbürlüğü boşamalı. Oham içine su girmeyene duruyor da. İnsan kursağı yelli olsa, men nip Hudayın huzuruna girse, kursağı yellin ne olla? Nur girmeyene cahi yok on kursağına. Nur daşına girecek boliye cahi yok, kursağı dolu. Hazreti Sa'din Ahmediye, to khudra goman burdi por kherad, enai ke porshod digar chun barad. Enai ke porshod digar chun barad. Ena dedi qap dedi Arap dilinde. Kuyda dedi. Enai ke porshod digar chun barad. Bir qap dolu olsa näme uymon onun içine? İçine olur dolu ahim. İçine boşaltmasan tukur et içinden boşaltmasan içine rahat koyup bolmaya. Hudayın qapsına gelende de boşaltçık gelmeli. İçin daşın nurdan dolu oliyada. Evra hak akıl, mana, derman gördüңdür, qadrını bilmeli gördüň ha. İslam ve Kur'an'ın mağdının gördüңdür, ha baydılıp duran gördüңler. Eger insan şılay dileyen gördüň raýat etse, namazda görmeýän mi sep tutoňda, hiç ovadallyk, mal, alım hiç da, her kim sep tutmalıdır. Hajar deňde gözde, her kim
bir julwar balak yerine bir zat dolanya, koynak yerine gerişine bir parçoqluya. Hemme kişinki deňdir. Hiç kimden artykmaçlygy yok, hiç men zadım yok, faqat Hudaýyň rahmaty gerek diýip gitmeliler. Ýaşaşy mahal otys. Näme diýip bir towarly ýokarda oty, bir towarly etekde oty. Näme diýip bir towar beýrek, bir towar şeýrek diýip bölüp boljakmy? Ýok. Her kim jaý tapan ýerinden oturmaly. Her kim jaý tapan ýerinden jaý tapdy boldy daşa. Eýwanda turanna ba, hayatda turanna ba, hyýabanyň ulasy turanna ba, içerden ne ba. Her kim jaý tapdy girdi tamam boldy. Hudaýyň nury dökülmedi. İnsan bayat gursagyndaky ýelini, tekebbürligini dökýä, ondan çirim nur, bereket, rahmatyň etende gönüni otýsanmamyz. To khudra goman burdi i porxerat, enayi ki porşat diger çun bara. Odol men qaqtan doli, bu atlar men bilýän ahim diýjek adam bolsa, onu bir hayırlanmaya bir meclissin. Bilse bilmese boşadıp kulak asıp oturmalı. Ta ihsas etsin üstüne nur dökülýärligini, ta datsın gursagına nur ýerýärligini. Allah'dan nur dökülýärligini, Resulullah'ın ýaşaýşyndan bereket ýagýarligini. Ey cemaat, şu ürünü her kim raayet etip bilse, men açıqraaq aýdyn, son mübarek Ramazan aýda gelýär. Namazda şeýle, hacda şeýle, din meclisinde şeýle diýästa, imme şunu bir adam daşryk gidenine de şeýtip gitse. Men faqat Hudaýyň rahmatyndan umidwardyryn diýip, gidip büren ýerine de şeýle bolsa, ol adama hak ewliýa diýip aýdylýar. Şol adam hak Hudaýyň dostuda. Namazdan daşarda da gidip büren ýerine de ýene Hudaýyň rahmatyna umidwar diýip gitbe, ol adam su içýär nur bolýar. Ol adam nahariýe nur bolýar. Ol adam ýatýa nuryň eteginde ýaty. Ol adam kepleýä nuryň eteginde. Ol adamın sukutu da nuryň eteginde. Hazreti Mevlana Mesnevi şerifinde şol adamlara aýdýar: "İn khorat gerdet talidi zujuda, an khorat gerdet heme nure Huda. İn khorat zayet heme bukhlu hasad, an khorat zayet heme eşqi ahad." Bir adam nahariye, iyi biçiye, iyen kazası bilen nämetye, enerjileniye gitye günah işe diye. İn khorat gerdet talidi zujuda. Bigat enerji alýa, inni özünden hafalıklar, haramlar döretýär. Özünden günahlar çykarýar. Kudret alýa subhaniyye, ta gitye öýle çeli şu iyen subhanasy bilen ertiligi bilen bu kadar günah gazanýar. Emme an khorat gerdet heme nure Huda. Diýen adamma iyi biçiye, oň menen halal ırzqalyny etdiýär. Oň menen oglan uşagyna, oň menen garyp gasara, oň menen namazyna, oň menen dinine, oň menen arazasyna, şodur şu nurda. Muň iyi biçmegde nur bolup düşýär. An khorat zayet heme bukhlu hasad, an khorat zayet heme eşqi ahad. Ol adam iyi biçiye, güýjel ýa-da öýde kepçilik edip bahylçylyk, görüççilik aýlawaty. Şu alan iyi biçki nahary bilen, şamy bilen. Emma ol adam iyi biçipdir, Hudaýyň nurundan gursagy dolýar. Bir bark dogallaryny gowda aýtýar, Kur'an öwretýär, namaz okuyýar, zikr edýär. Hulasa Hudaýyň şu alan enerjisi içýän suwy we çaý we nahary ila ýagny kuwat bolýar we ila ýagda Hudaýyň ibadatyna gaşyn çekilýär. Ine şoňa diýerler nuri iman diýerler. Nuri İslam'ın manasy şi. Ol ýa-ni deslapda aýtmadykmy? Hak Rasulullah aýdypdyr: "Nurun yaqlifullahu taala fil qalb, feyansharihu lah we yanfasihu lah." Hudaý nur ýerýär, oň gursak teýýar bolýar şu nur dökülmeden çirim. Nur dökülenden soňra oň gursak giňýär, açylýar şu nurdan çirim. Aham şonu uzak saklap bilse, iyi biçýärlerde nur bolýar, okusyda nur bolýar, tamam ibadatyň eteginde bolýar da. Ondan çirim ol adam dehret kılanyny bilýändir. Hemmeňiz bilýänsiňiz, dehret kılanyny adama bir nur gelýändir. Ondan çirim nuri imanny ýaşaýan adam, hamana bir adam dehretlik etmäni öwrenipdir da, dehretsiz gelipbäke öz garanqyýanykdyr. Garanqyýanykda, garanqy şu doguşyň ihsasy. Şon olan nur gören adam da. Ya hamana bir zikr edýän, Allahny zikr edýän, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Ya kalbin menen Allah'ını zikredýän, ýüregiň menen hem zikretmäni bir gün gaflatda geçirýän, bilýän da şu düýnüň garanqy geçipdir da.
Düýnüň garaňky geçipdir. Gülüşipdirsiň, gowy gaza ýipsiň, gowy nahar ýipsiň, emma nur ýokdy da şowunna. Hewara gowy bilýändir ol adam. Daşynnak adam bilmesede. Daşynnak adam bilenak, emma öýde hewara gowy düşünýändir. Her dugun zanbur hordan azmahal lik şot zanni şo zan digar asal. Qisqarak geçeyin. Ey cemaatla, şu nur wallada İslam imanın gurrüňi ahirki jawrüňdeşi şo nury ahirete gaşyn alyp gitjek bolmaly. Yani näme? Yani iman menenne geçjek bolmaly dünýeden. Şu musulmançylyk nur bilen sagaman geçjek bolmaly ahirete gaşyn. Şeytan aýdypdyr, men tamam maksadım geçelgede diýipdir. Bir ýurda bir gumrukdan geçmeýärmi, aňyrky ýurda gaşyn. Bu dünýäňde geçelgesi ahirki ölüm lehzeli. Inne ahirete gaşyn geçmella, men hemme maksadım şo lehzede musulmanyň imanynı alyp galazym gelýär diýipdir. Biz Allah'dan dilemeli, Hudaýa şu ahirki lehzede ata babalarymyzyň aýdyp beren kepide, Hudaýa ahirdem imandan aýyrma diýenmişler. Güne birje gedek aýtsaň bir kabul bolar ahim. Olar müňlerçe gedek eşitsensiňiz, şeytanyň biri dewükmişdik kemerşekan, omurulgymyşdyk. Ey betbaxt, nämesin biýliň dewülipdir diýipdirle şeytana. Şeytan aýdypdyr, şu musulmanlar Hudaýa men imandan aýyrma diýär diýipdir, men biýlim dewülýär diýipdir. Hemme zähmetem hiç bolýar diýipdir. Aňsatjak gurrun. Hey cemaatla, Sofyan bir adam geçipdir. Imam Azam Ebu Hanife bilen oklaşýanmyşdyk, ilmde beýli çuňyr alymmışdyk. Bir onu ağlapdyr onna, on bir başdyr, näme ağlapdyň diýipdir. Ahey diýipdir. Bekayna lad-dunubi zamanan fal-ana nabki alal islam. Bir näçe wagt mundan odal günah etdim diýip ağlardım diýipdir. Inni käde ağlayan niptir, Hudaýa imanlyga çöwereýin niptir. Dünýäň ağım dönümini görüp gorkýan niptir. İmanım hatary tuşamasa boljak, nifas şo gaýgym boldy men dipdir. Bekayna alaz-zunubi, bir näçe wagt günäden çürüm ağladım dipdir. Emma inni imanymdan çürüm ağlayan, Hudaýa sagaman imanlyga çöwereýin nip käde öz oturup oturup ağlayan niptir. Bu dünýäň ağım dönümi bilen niptir. Peýgamberimizden 100 ýyl soňra bolan gurrun haşy. Bu mahal 1400 ýyl geçipdir. Peýgamberimizden 100 ýyl soňra şo gorkýanmyşdyk. İmandan geçämäýin men diýip. Bu mahal 1400 ýyl geçipdir. Hakykatlarga naklamanny ýaşapdy. Nuri imanı Allah'dan dilep durmak wezifemizdir. Hudaýa biz nuri imandan aýyrmady. Aham Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamdan sorapdyrlar. İnşallah bir ýene 4-5 dagyga kämil edeýli görürüňmiz. Ya Rasulallah, nur qursaga dökülmäni düşünnük diýipdirler. On alamaty näme diýipdir? Bir adam ajib bir gerek sual haşy. Şon bir adam şayet bir günäň içinde de öz ýüregiňde lezzet aly keýbetdim qadisin. İkisiniň farkyny bilmeliňmi? Şayet bir adam bir haram zat içdiýär, aýdym içdiýär, öz ýüregiňde we men keýfetdim qadiýatyny ödüne. Inni İslam nur qursaga guýulanna yürek giýinýä diýdi da, ho bir adamla şayet özüne günah iş istuqady men yüreğim giýinýä jaýlaşýar diýsin. Ondan çirin Peýgamberimizden sorapdyrlar, on alamaty näme qursaga nur döküleniniň diýipdirler. Peýgamberimiz aýdypdyr, el-inabatu ila daril khulud we tajafi an daril qurur wal isti'dadu lil maut qabla liqa'il maut. On alamat bellidir diýipdir. Şo nur dökülenini adam yüreği giýinip eş dünýede men haramdan el çekeýin men bolludym men näme diýer derrew diýipdir. Nur dökülelliň alamaty şodur diýipdir. Ay bir ahiretimde bir gaýga deýin men bolludy o diýer diýipdir. Men bir qadalym bir ýyl edeýin men Hudaýa bir on jogap bermelahim men diýer diýipdir. Qursaga nur dökülmäň alamatyşydyr diýipdir. Hak qursak giýinip dökülýän nuryň alamatyşy diýipdir. Ine Peýgamberimiz tamam etip goýdy. Sen tamam etmeden şirim iyi verilen Hak Resulullah dawa aleyhissalatu vesselam. Kamilleştirmeden şirim iyi verilen Peygamber dawa. Yani ay men qursağımı nur döküldi diýip özüňe allarlyk dällikdir. On alamaty ay ben ahiret cennette bar ahim. Dünýede haram etbereýin men boldumy dennäm men bir qadalym ma bir Qur'an okuýyn, bir algy bergin ma bir näme ma diýip bir ýadyna salar diýipdir. Şu nur dökülelligiň alamatydyr diýipdir. Bir ýatdaş etdim Peýgamberiň ýene mübarek sözüni şonu okuýyn, 3 dagadan tamam edersem. An Abi Sa'id el-Khudri radiyallahu anh
Qala sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin bir cavan sahabası 20-25 yaşındaki sahabası kim? Hazreti Ebi Sa'idin el-Huduri radıyallahu anh Cennet-ül Bakî'de elhamdülillah mübarek kabrının üstünde durup salam da verdim elhamdülillah. Hazreti Ebi Sa'idin el-Huduri radıyallahu anh Hak Resulullah'ın cavan sahabası. Olay diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan eşittim. لَيَذْكُرَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى أَقْوَامٌ فِي الدُّنْيَا عَلَى الْفُرُشِ الْمُمَهَّدَةِ يُدْخِلُهُمُ اللّٰهُ تَعَالَى فِي الدَّرَجَاتِ الْعُلَى أَخْرَجَهُ İbn Habban. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Bir adamlar olur deyiptir. Hemmemize gerek görürün şu zamanla. Şon takri yerde oturayın, hasirin üstünde oturayın deyip, ol gariplikler, ol dünyanın eppermekler bu zamanla ne gurrun ağdalıya, ne öz ağdalıya, ağdap da görmeydin. Ama Peygamberimiz aydıptır. Kıyamet gün bir adamlar olur deyiptir. Şu dünyada yumuşak düşüklerin üstünde yatan adamlar. Cahil düşüklerde yatan adamlar. Rahat kazasını iyip, rahat horuk çeken adamlar. Onu da kıyamette olukon dereceye yetecek şu adamlar deyiptir. Onu nehirli olan adamlar akvamun fid dünya alel furuşil mumahhede. Çon olar şu yumuşak, rahat düşüklüğün üstünde de Huday Teala'nı zikretip yatardılar deyiptir. Hudayı yadından çıkarmardılar deyiptir. Allah'ını zikretip yatardılar deyiptir. Şondan çireyim kıyamet gününde de şu adamlar cennette de olukon dereceye yetecekler deyiptir. Mübarek aylar yetip geliyor. Allah'ını yahtan çıkarmayın. Dilimizi ve yüreğimizi Allah'ın yadı, Allah'ın ışkı oltursun. Mahdumul Allah yadını zikreyle. Allah yadı bilen diri olan del, göz yumulmak bile köngül yapmaz hiç. Gönül bustanında iman täze gül bir açılsa durar solup gitmedi hiç diye mahdumul işan. Dünyanın alaverdi bereverine, ya onun bunun kefine, ya filmlere, seriallara, bir tovardatlara güymenipti, Hudaydan gafil olup mübarek vaktlar boş geçiramaydın. İnşallah Huday Teala köklese, yögdeki hefte mübarek Ramazan aydan bir neçe aytmalı görünler hizmetine de yetirerin. Allah Teala iman nurundan hiç haysimizi, belki bütün Müslümanlara ayırmasın inşallah. Huday Teala bu oturmağımızı kıyamette Resulullah'ın cevarına oturmanın mukaddemesi etsin inşallah. Ederdim inşallah Hak Resulullah'ın yaşayışı giyeceğin yarını kızgın havada ahir zamanına ağdalıp tu. Huday Teala bir bereket nığmatı ayırmasın inşallah. Huday vatanımızı emniyetlikten, ağzı birlik ittihattan ayırmasın can Huday. Huday öylümüzü bereketten, ağzı birlik, ulfet mehabbetten dolu etsin. Huday marizlamıza şefa versin, gözdiyellere kuvvet versin, ötüllümüzü Allah Teala rahmet etsin, günahlerini mağfiret etsin, cenneti bahane bilen verin, baha bilen alp olmaz deyiptir. Huday Teala ötüllümüzün hemmesini bahane bilen cennet verenlerinden etsin inşallah. Bir alham üç kul huvallah okuyayım, ötüllümüzün ruhuna bahşedip, İyil gün içerlemide de dua edeylin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Yumsahun namullah ammar olumdan ilahi amin. Dua ettamlacan ilahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler ve maridimiz ve doğada olun diptirler. İlahi amin. İlahi amin. İyi vatanımız, ötüllümüz, içerideki muşkulle doğada var hacahun can. Mübarek aylarda mehabbetler yürüysün, iman yürüysün can Huday. Bereket yürüysün, mektep tabestaniler yürüysün, mescit medreseler yürüysün. İlahi amin. Arassa oğlumuz, arassa ayarlı oğlumuz. İlahi amin. Arassa imanla yaşamak nasip etsin. Amin can Huday. İlahi amin. Ekrançılıkla sağlık bilen nasip etsin iyiliğinde. Garip doğuncuğun gözdeyerlerden mi olsunlar? Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucib. Amin ya Allah. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah hem bağında. Yoldaşlarınızı yardımdan çıkarma oraya. Hayır,